Türkmenistan 8-nji awgustda 1-nji Hadar ykdysady forumunyň öňü sirasynda guran ekologiýa leksiýasy bilen Guinnessiň dünýä rekordlar kitabynyň ýene bir sertifikatyna münasip boldy. Türkmenistanyň täze sertifikatynyň gowşurlyş dawarasy Amerikan satirigi John Oliver'iň Guinnessiň rekordlar kitabyny awtoritar liderleriň şahsiýet kultuny putulandyrmaga kömekleşmekde tanqidlan gepleşiginiň ýa-ýanyna gawat geldi. John Oliver awtoritar liderleriň rekordlar kitabyna girmegi ören gowgorýanlyklaryny, sebäbi onuň olara meşhurlyk getirýänligini aýdýar. Şol wagtda da satirik adam hukuklar guramalarynyň Türkmenistany adam hukuklaryny basgylamakda iň ýoğuz senzurada raýatlaryň döwlet tarapyndan gorkullyp saklanmagyny ýyllar boýy tanqid edip gelýänligini ýatladýar. Emma muňa garamazdan Oliver'iň satirik gepleşigine taýýarlanan iň uly mermer tort satirigiň aýtmagyna görä Guinnessiň rekordlar kitabyna girip bilmedi. Sebäbi satirik tortun ýüzüne attan ýykylýan Berdimuhammedow şekillendirip, onu adam hukuklaryny bozup bolmakdan beter atlaryň hem mertebesini basgylaýjy hökmüne häsiýetlendirýär. The Times gaziýeti hem 14-nji awgustda bu mesele barada makala çap edip, Guinnessiň dünýä rekordlary Türkmenistanyň zalim hökümdary Berdimuhammedow öz awraýyny goglamaga ýardym etmekde aýyplandy diýip ýazdy. Neşir dünýäde o diýen tanylmaýan kompaniýanyň bazar gullugynyň brendlere we hökümetlere rekord ýazgylaryna girmek üçin ideýa hödürleýänligini we olaryň berza edilmegine kömek edýänligini aýdýar. Türkmenistanyň daşky urşa goýunçy okulan leksiýa bilen gazanan täze rekordy Eýranyň Kaspy deňzi gününiň bellenýän wagtyna hem gawat geldi. Eýranly hünärmenleriň pikirçe, dürli keselçilikleriň ýaýramagy bilen deňze diňilýän ýa aktarylýan garynlaryň arasynda düýpli baglanyşyk bolup, bu sebäpdäki ekologiýa problemalarynyň öňüni almak üçin gyssagly çözülmeli mesele bolup durýar.